ıqbal bolmady. Köp ýigitler gelip geçti jahandan, niyetine göre ıqbal bolmady. Gerdişi keç, gahwa pelek elinden, ertiri şat bolun, öýlen gülmedi. Günne kepen biçer, bu ajal hayyat. Bir beladır, hiç kutormaz bu sayyat. Pelle pelle aşak düşer adamzat, bugün gördüğümüz erte kalmadı. Mesihatım dinle, eşit bu sözü. Bir degişhanadır dünyanın yüzü. Acal yetip adam yumulsa gözü, göýe bu jahana gelli gelmedi. Humayun gorganın sallıran Harun, hani dünýäni dört bölen Feridun, 40 şehir kızıllan dolran Karun, gözü gumdan nolly, pullan dolmady. Magtym guly, hayran, heryana bakar. Bu ne gudret iştir, sudan ot çykar. Ýagşy ogullan rehmet arıga akar. Nälet kerde ogul, dogdy, dogmady.